bilenokmy näme meni öwenok. Bolmasa bir meni öwýä. Bir meni öwýä gandymyň geçi satjak bolşy ýaly. Gandym agana bilýäň. Obadaky. Geçisi bar-da. Bujagaş ýerik oturjymok. Aýagynyň şanynda köwşem, o gyzlaň täze geýýän, kerpiç zawodda geýilýän galyň köwşi. Şo men-ä kürede geýilýänkä diýýän, yşagy galyň şo küräň köwşi dälmi şo? Küre köwüş. Şoň ýaly bolup giden. Meň eşikkämem şo bolşy ol kakamyňam-a ölenine 30 ýyl boldy, ol kakamam 86 ýaşap öldi-dä. Kakamam gürrüň berýär, 12 ýaşly oglankamam şo geçiň şo bolşuk diýip. Ahyrynda bazarda satarman bolupdyr. Ana oň moskwiçjigi bar, moskwiçiňem bilýän käbir adamlar ol gurçuk döwür tut daşamak üçin yzyna dapalnitilny resor goýýarlar-da. Görýänsiňiz-la ýollarda gompuja moskwiçler barýandyr şeýden ol. Il üçin ýörýän ýaly. Şeýden ol. Şoňňal moskwiçiň yzky sidenýesini aýryp, geçisinem ýükläp bazara eltýär diýýär. A gelen, gelen zat aljak geçiň dişini görýär aljak malynyň. Näçe ýaş, näme dişinden bilip bolýandyr-da belki, şeýlemkä diýýän men-ä mal alyp göremok weli. Gelen şeý diýýär, soňam elini sokýar diýýär. Äý, bäş-on bazarda äkitdi ol alýan ýok diýýär muny. A bir gün Gandym aga turdy şu bazaram äkideýin geçmese ataýyn diýdi. Çykdy ol geçiň özi maşynyň yzky sidenýelerini aýryp ýör diýýär. Öwrenlikli bolupdyr-da. Bazara bardylar ol geçini soramaga dä Gandymy soramak üçin salamlaşmak üçin Gandym agaň ýanyna gelip salamlaşýarlar ol geçi. Erbet adam yzyndan aýagyny galdyrýar. Şu Gandymyň geçisine öwrenişdim men muň bilen. Men meni öwýär-ow. Mähriban teletomaşaçylar! Wikipiýadaň diplomanty Nurmuhammet Nazarow Nury yşka çykyş edýär. Şeýdýär ol halkam el çarpýar-da. Men häzir ýörite howlukmaň. Nurmuhammet Nazarow Nury yşka diýerine el çarpyň. Nurmuhammet Nazarow Nury yşka çykyş edýär. Şuň ýaly özüňiz ýaly oýnatgylar el çarpýar-da. Ondan men çykýan. Ondan çyk geň galýan ary alyp baryjy men näme üçin öwýärkä satjak bolýamka diýip. Ondan biriniň ogly ýörjek bolşy ýadyma düşýär. Biri ogluny ýörjek bolýar diýýär. Weýeniden gelinçä arzanjak kiçiräk öküzjejik satyn alaly, bakarys, iýdiris, öňünden yzyndan dykarys. Toýda soýarys. Olam toýy sowar. Aý geplenişi ýaly boldy. Hemme zat oňat. Guda boldular. Al guda-da, gel guda, bol guda-da, mel guda, goýber köwşi-de al batinkany. Öküzçe-de soýmaga ýarady. Oňat gül ýaly. A toýa ýakynlady, ol bir obaň uçastkowoý milisiýasy bilen päpgeli graždan eşikli adam ogluny alyp gitdi. Eý, nirä alyp barýaň, biz ony öýerjek bolýas-a. Özümiz öýeris ýaşuly. Eý, eý, etmişi näme obaň? Ondan beter näme etsin? Pylan edaradan 32 banka kraska, pylan edaradan hem 27 ýeşik çüý ogurlapdyr. Bäş ýyl alyp gitdiler. Ýaşulyňam entek muňa-da rehim etmeýän wagty. Bäş ýyl oturyp geldi ol gelinçe ökünçäň özüne ýöräýmeli boldy diýýär. He, arkasynda dört bolup damka oýnap oturmaly. Daýaw. Ikinji gezegem ýene biriniň gulagyna mündüler. Oglumyz Orsýetde agronomçylyk okap geldi. Birki aýdan ýene giderimkä diýýäs. Posolstwa işe çagyrýarlar. Muňam gulagyna münüp guda boldular, gel guda-da, gel guda, bol guda-da, al guda, ber şapbatda, al şapbady. Ýaňy ýakynlady ol ýaňkylar gelip ýene alyp gitdi. Bu gezek näme? Aý, öňki eden-ä oýunjak eken, basmalam däl ekeni bu eden işini etse. Bu gelinçä öküzçi hakyky mişka boldy. Bir türkmençe geplänok diýýär, obaň däp-dessuryna çenli bilýär diýýär. Obada ýas bolsa otun iýmän, toý bolsa tans edip, agdaşda ýaşulular geçdi salam berip, gyz-gelinler toýa geçse utanan bolup, Gül ýaly. Üçünji gezeginde Üçünji gezeginde ogluny wapşe alyp gitdiler atuw ýatyrylmaka. On bäş günden soň sary kagyza dolanan gara balak bile mele köýnek geldi. Ýerine ýetirildi. Patasyny bermeli. Hany bir wagt gel gül ýaly patalar. Ogulla keýpine ölübermeli-de. Bir tokgul soýsaň, gowurdak edip kyrkyna çenli üstüne ýumurtga çakyp annalygyny sowup ýörmeli-de. Hiç kim iýenok. Aý, ýas güni bokurdagyňdan zat geçýärmi diýip. Täze mollalar öwretdiler, aç garna aýat düşenok diýip. Indi ökünçäňe-de piliňem bolsa iýjekler. Patadan geldikleri gygyryşyp. Ýaglyrak gernen guý ýaglyrak, soganam al, sogan işdäňi açar diýip. Öküzçäni sataly, uşak mala öwreli. E, ýedi, üçi, kyrky, onsa munsa bereris. Ýaşuly çykardy bazara öküzi. Daýaw öküz şahdan asylyşyp dur, turnukdan asylan ýaly. Ýaşuly öküze seredýär, öküz ýaşula seredýär. Ikisi hem aglaýar. Bilýärler ýagdaýy. Ýaşuly düşen ýagdaýyny ilden görýän ýaly. Bal günüňize batansyňyz. Hä, geçiňiz ýeke ullandyr. Boldumy?